Awalky jelese terjümeýi lefzi Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jelese live'ymyzda jawan oglanlaryň biri bir maslahat berdi. Ussat diýdi, biz diýdi, Kurandan kän eşidesimiz gelýär. Kurandan kän eşidesimiz gelýär. Eger mümkin bolsa Kuranyň özünden bir jüdägäne bir ders aýtsaň. Bir böyle kelasy tefsirimiz bolýar. Kelas tefsirde hop sen Kuranyň üstünden Sammalahim, Kuran hom asly Kurany Kuran bilen tefsir edilýär. Ondan bärde Kurany hadis bilen tefsir edilýär. O-da öz aklyň oýuňa görä däl, belki mujtehitleň, mu'teber mufessirleň aýdanyna görä tefsir edilýär. Emma bu bolan tagaza näme bol? Bu bolan tagaza diňe Kurandan aýdylsa, ýagny Kuranyň üstünde hop bir sürü mesaili haşiýeýi bar jamaada. Jamaň özünde nägadar ha gürrüňler bar ki Kuran ta kyýamat çenli bize kitaby rahnama, Oňam şoň üstüne bir sürü mesailler aýdylyp bar, ýa görseň iki aýat, üç aýat, dört aýat bar ýa terjime bolýar. Emma tagaza şu boldy ki ýok, Kuranyň özüne aýdylsa, Kurany biz okuyasymyz gelýär diýýär, şu okyp barýarka düşünesimiz gelýär. Şoň aladasy boha diýip inşallah şo dersi Allah taala töwek berip başladyk. Inşallah mundan beläk tertibi şo forma alyp gider. Otam awwalyndan başlaýas Kurany. Awwalky sure sure näme? Fatiha. Kuran näçe para? 30 para. Otam bir wagtda soralsa Kuran 30 para. Otam alham haýsy paraň içinde diýse näme diýmeli? Alham hiç bir paraň içinde däl. Belki alham metni Kuran. Külli Kuran gelipdir. Alham da şo Kuranyň içinde. Ýöne 30 para nämäni açyklaýar? Şo alhamy açyklamada şeň gelipdir. Kuran 30 23 ýyl içinde inýär. 30 para bolup inýär. Şuň gapdalynda şoň üçin näme-de bar? Sure-i Fatiha-da bar. Ýöne şu Kuranyň 30 parasy nämäni açyklamak üçin gelipdir? Şol alhamy näme üçin açyklamak üçin gelipdir. Ibn Kesir rahmetullahi aleyh Sirrul Kuran el-Fatiha diýipdir. Kuranyň syry hakyky düşünmeli zady ulakan ýatyrylan bir ýatan bir genji penhan näme? Alham diýipdir. Otam şu taýdan alhamy inşallah başlaýlyk. E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Kuranyň başynda, Sure-i Fatihanyň başynda näme ýok? E'uzu billah ýok. Muny Kuran okaýanda e'uzu billah diýmeklik nirde bar? Şu Allah tebarek tealanyň özi fe iza qara'tal Kur'ana festa'in billah diýipdir. Eger Kuran okajak bolsaň, eý Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, öwçe pygamberimize hitap, sonra kullu ummete hitap näme şu e'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýmeli. Hokmy näme? Hokmunyň üstünde ulamalaryň tefawuty raýy bar. Ýöne Eşref Tanybi rahmetullahi aleýh şoňa mustahap diýipdir. Haýsy bir adam Kuran okaýanda Auzubillähni aýtmasa-da oňa günäkärçilik ýok, ýöne o näme hokmy mustahap aýtmaklygy beter bir sogaply zat ýöne. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Euzu sygynýan men billahi Allah Tagalaga kimden? Mineşşeýtanirrajim kowlan şeýtandan. Kime sygynýarsyň? E'uzu billah. Allah Tagalaga sygynýarsyň. Kuranyň başy näme bilen başlaýar? E'uzu billah bilen başlaýar. Sygynýan Allah Tagala diýip başlaýarsyň. Onam 23 ýylyň içinde 30 para Kuran inipdir. Ahyrky sure näme? Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Başynda-da sen Hudaýa sygynmaklyk bar Kuranda, soňunda-da kime sygynmaklyk bar? Hudaý Tagala sygynmaklyk bar. Kime sygynýarsyň? Kimden sygynýarsyň? Mineşşeýtanirrejim. Şol kowlan şeýtandan. O şeýtan kim? Iblis. Oň gürrüňini inşallah öwredýär Kuranyň özünde. Ertir inşallah taly geler. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah diýer. Allanyň ady bilen başlaýar. Allanyň ady bilen başlaýar. Ne sene Kuran okamaklykda, belki umumy suratynda biz işlerimizi näme bilen başlamaly? Allah Taalanyň ýady bilen başlamaklyk gerek. Peygamber Hudaýa mübarek hadysynda gelýär, haýsy bir işi ki Bismillah bilen başlanmasa, Şoň soňy dogry bolmaýar diýen gürrüň bar. Şo taýdan hetdül-imkan her bir iş edemizde mümkin boldugynda näme aýtmaly? Bismillah, Allaň ady bilen başlaýan diýmek aýtmak ýok. Şu Bismillah diýmekligiň özi näme? Allaň ady bilen başlaýan diýen şondan bir mana çykarypdyrlar. Hop, ol Alla näme hormatla? Ar-Rahman ol bagşanda diýýär. Besýar bagşanda. Nagadar bagşanda, Allah Taala şygadar bagşanda duşmanlaryna beripdir diýýär. Duşmana zat berýärmi şu zamanda? Entejik wagt dost bolup gezip ýärsiň, göwnüne degseň saňa berenak. Ökeleýär. Emma Allah Taala özüne söwene berip dur. Öz duşmanyna berip dur. Kurany nabut etjek bolup durana berip dur. Pygambaryny söwene berip dur. Mekgäni men nabut etjek diýip durana berip dur. Yslama külden marahyn damarlaryna sem guýjak diýip duranda Hudaý Taala näme etdi? Ryzk berýär. Wallahi ki Ar-Rahman, besýar bagşandy. Ar-Rahim, mähriban. Ar-Rahman diýip aýtdygy şu dünýede Hudaý Taala hemme kişä bagşanda. Diýen etsin, etmesin parh etmeýär. Ar-Rahim ýöne Rahimul Ahire, kyýamatyň kime mähriban? Diňe imanly adamlara mähriban. Diňe imanly zenanlara mähriban. O dünýä imanly aşsaň, o taýda Allataň rahmaty bar. Bu dünýede sen çe imanly bol, çe imansyz bol, parh etmeýär Allatala Rahman berip dur ýani. Dostuna-da berýär, duşmana-da berýär. Bismillahirrahmanirrahim Başlaýan Allanyň ady bilen ol Allahy ke Ar-Rahmanir-Rahim Bisýar bagşanda, beter bergüji, Ar-Rahim kyýamat güni imanly adamlara mähriban. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdu diýdigi iki däne manasy bar. Biri senden hal-ohal soraşýar, näme diýýär? Elhamdülillah diýýäň-de. Hudaýa şükür diýýärsiň. Manasy näme? Hudaýa şükür diýmekdir. Biziň türkmenlerimiz näme? Şu elhamdülillahiň manasyny bilmedigi sebäplimi ýa adat bolupdyr näme? Hal-ohal näce? Ganymat bar diýýär. Ganymat bar diýmeli däl-de. Hudaýa şükür diýmeli, bilýäňmi? Elhamdülillah diýmeli. Näme diýýär? Gowy diýdiň, eýýäm pyrdy diýendir. Elhamdülillah diýmeli. Elhamdülillah bir manysy näme bul? Hudaýa şükür diýmekdir. Şony özüne adat bermeli. O-da ne gadar zatlar bar biziň aramyzda adat. Ony şona görä entejik diniň tertibine öwürseň ybadat bolýar. Din eliň agyrmasyn diýýär. Eliň agyrmasyn ýerine Taňry ýalkasyn. Jezakumullahu haýran. Bu bolýar ybadat. Eliň agyrmasyn näme bir adat-da. Adat bolýar. Şoňa meňzeş ne gadar zatlar bar. Ki arada näme diýýär? Şol adat bolupdyr. Şol ybadatlar tertipden çykypdyr, bilýäňmi? Türkmen asyrlara näme etýär şeýdi, iki goluna şeýdip çekýär şeýle. Hiç zat ýok, näme bar? Kim aýdypdyr, hiç kim aýdan zady ýok. Bir garry kempiriň biri bir zat diýipdir, şoňa şeý diýýär. Hany asyrada näme? Elhamdülillah diýmeli. Tarap ýerhamukallah diýmeli. Sen oňa ýehdikumullah we ýuslih bälekum diýmeli. Şo surat. Ozam elhamdülillah diýip bir manasy näme? Şu Allah Tagala şükür diýip aýtdygyň. O bir manasy näme? Hemme tärifler Allahdan çyryl diýip aýtdygyň. Her şer näme tärif etýä? Seň boýuňa lokan kim beripdir? Hudaý beripdir. Sen rezmikar kim beripdir? Hudaý beripdir. Sen gaty ýörtýärsiň ony kim? Hudaý beripdir. Sen malyňa daýanýaň kim beripdir? Hudaý beripdir. Maşynyňa daýanýaň. Her bir nemeti bolsun kimden? Hudaý Tagaladan. Sen gubaty bazuňa daýanýaň kim beripdir? Hudaý beripdir. Biz onda öwgi kimiňki? Tärif kimiňki? Allah Tagalaňky. Çünki hemme zadyň başy şondan ýani. Wallahi ki näme borum Rab diýipdir. Rabbil alemin. Rab diýenler näme? Terbiýe etdehende diýdigi. Murabbi diýer-ä murabbi. Murabbi diýenler näme? Gelýärler şo bende bir däne oglanjyk berýärler. Şonda istedat bar. Basketbal, woleýbol, rezmi, futbal, mekanik, fizik, muhtelif bar şonda istedat bar. Her kesi ra behre kari sahtan, hubban ra der diliş endahten. Otam şu murabbi näme etýär? Şol oglanyň istedadyny muhtelif bernamalar goýup şükufa edip, özün jüdägäne bir murabbi edip jama näme etýär? Täwil berýär. Allah tebarek we taala-da özüne Rab diýipdir. Murabbi men diýipdir. Näme borum? Hamana şu wagt bir damja suw atadan, eneden o enäň göwresine gaçýar. Rab şo. Şo bir damja suwuň eklenmekligine, düzelmekligine, bitmekligine, ösmekliginiň hemme gerek zadyny berýär. Ahyr näme etýär? Ille näme adam edip çykarýar. Ýa kim bir däne, haýsy däne bolsun, arpa, bugdaý, her bir zadyň dänesi bol. Şo dänede bir istedat bar, bize gömüp çykyp gaýtýar şony, bilýäňmi? Onsoň Allah tebarek we taala şoň gijesini beren şo, gündizini beren şo, ýelini beren şo, endazy rutubet beren şo, endazy ýagyn ýagdyran şo, ýeli ösdüren şo. Hemme zady şony öýle ösdürip ösdürip näme etýär? Kemala ýetirýär. Allah taala hakyky murabbi kim? Allah jelle jelaluhu. Rab diýenler şol ýaly. O näpom Rab? Alemin, älem jahanyň Rabbi da. Şu dünýe keşo biz ýaşap ýaz başa depede näme barka Allah Taala gowul diýýär. Otam şo taýdan şuny şuparny düşünmeli. Elhamdülillah şükür Allaha bir manasy. Elhamdülillah hemme taryfler Allah üçin. Haýsy Allah ol Allahy ki Rabbil alemin älemleň Rabbi, älem jahan terbiýe berip duran, ekläp duran, saklap duran, ösdürýän, kemala ýetirýän, ynsandan, heýwandan, çerendelerden, perendelerden, derendelerden, Haki mahluklardan, abi mahluklardan, nary mahluklardan ke jynla bolýar, nury mahluklar ke perişdeler bolýar, haki mahluklar ke ýeriň aşagynda bolýar, abi mahluklar ke ýeriň ýene o suwuň aşagynda bolýar. Şularyň hemme näme? Rabbil alemin, älem-jahanyň terbiýe etdihendir şu. Ar-Rahmanir-Rahim. Muň ýene terjimesi geçdi, şeýle dälmi? Bagşanda, besýar bagşanda. Ar-Rahim, besýar mähriban. Şu dünýede hemme kişä bagşanda, emma o dünýede fakat imanlydyr mesele. Ondan soňra Maliki ýewmiddin. O-da dykgat ediň. Eger tefsiri Kabulyny alsaňyz, nägadar ulakan nemet biz Kuran okyp barýarkak düşüneýli. Bilýäňmi? Haýyrja ses geläý. Üçünjisini aňlaç geliň. Ştaç gel abi. Gel, geç taç gel, gel. Gelýän jan meni. Nagadar gawy ne'met bilýäň, Kuran okyp barýarkaň düşünseň. Düýn öňňin birden post goýdum a. Ýaňky Omar Muhtar rahmetullahi aleýhden mizinde oty, asasy galben elinde, ýumruk gazan oglanjygy daş töwereginde. Hom aňyrdan oň naýyby Ýusuf bir zat gelýär, ýa Imam sen bu ýumruk oglanlara sen ders beripdiň, bu şon Libiýada urşup berdi olar bilen, şeýdämi? Fransa bile bilen urşup berle. Hop, şola bilen bir tup bilen, tank bilen şu forum ölşüp dur, gyrlyşyp dur, nagar şehit berip dur, o kafi dälmi diýende näme jogap beripdir? Ol bir wagt ki biziň ummatymyz, biziň adamlarymyz şu Kurandan juda boldy, Kuranyň täliminden juda boldy, şonda şu Fransa bile gudrat tapdyla, jüret tapdyla, himmet tapdyla gelipdi näme? Libini eşgal etmeklige diýen gürrüň aýtýar bilýäňmi? Şu günde şeýle, nesl jedid da biz şu şeýdämi? Düzelmeli biz bilýäňmi? Türkmen owal näme bolmuşdyk? Türkmenler patyşa bolupdyr ýeriň ýüzünde. Näme bilen patyşa bolupdyrlar? Kuran bilen patyşa bolupdyrlar. Şony Pygamberimiz aýdýar, Innallaha ýerfe'u bihazal kitabi akwamen. Allah Tagala şu Kurana amal etmeklik bilen nagadar milleti galdyrjak diýipdir. We ýeda'u bihi aharin. Kurana amal etmedik adam da Hudaý ýere urjak diýipdir, bilýäňmi? O zaman sen şu gün şu nesli jedid biz eger aýaga galsak, Hudaý Tagala ýamaşadan yzzatymyzy jaýyna getirer. Abraýymyzy jaýyna getirer, sylagymyzy jaýyna getirer. Hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz abat bolar. Onuň tefsiri Kabuly, ol tefsiri Hamuşy Harawi bardyr bir jilt. Ol okan jilt bilýäňmi? Şo-da gawy, şetrenjidir. Her kelemäň aşasynda many farsysy bar. Her kelemäň aşagynda many farsysy bar. Onuň üçin Kurany okyp barýarkaň düşünseň, şol seň manasyny bilen imanyňy, ruhuňy, rebanyňy täzeleýän zat. Imanyň seň tahkyk ýüzünden bolýar-da. Ozam şo-da men şuny aýtjak bolup barýardym ýöne. Kuranda ne kadar elfazda bar, ki şuny biz bar ahim özümiz farsymyzda zor gullanyp ýer. Türkmençe de görseň maşyny gullanyp ýer. Ne kadar zatlar näme şony malik diýip dur-da. Maliki zemin diýmeýärmi? Ýeriň maliki. Men muň eýe türkmençede malik diýilmeýär mende. Malik hamana maşyn şey. Malik diýen näme eýe? Maliki ýewmiddin. Ýewm näme diýerler? Güne diýerler. Kuranda her ýerde malik gelse biz näme eýe bolýar. Ýewm bolsa näme gün bolýar. Ed-din näme? Diniň muhtelif manasy bar, ştada kyýamat manasy bar. Maliki ýewmiddin, kyýamat günüň eýesi Allah Taala. Kyýamat gün öwrüläp direljek biz. Öljegimize hiç bir şek ýok. Ine öwde Allah Teala öz pak kelamynda geler, nagadar ha mysal berýär Hudaý Taala. Efela taqilun, akl etmeýäňiz. Efela tubsirun, görmeýärsiňiz. Efela tetefekkerun, pikir etmeýärsiňiz. Fe eýne tezhebun, siz Hudaý siz nirek barýaňyz diýýär. Kurany mysal berýär, Hudaý Taala kyýamata iman getirmeden üçin. Näme diýýär hamana? Felýenzuril insanu mimma hulik, ynsan kyýamata ýagyn etjek bolsa, ölenden soňra direlmeklige çyn ýagyn etjek bolsa, we-de şu bir ulakan bir yngylaby zatçy, bir adam ölenden soň direlmeklik ýüreginde jaýlaşsa, zindigisini dogrulaýar şu. Namaz okymak, araza tutmak, Halal iýmek, gybatdan gaçmak, töhmetden gaçmak oňa aňsatjak bolýar. Eý, sen şo polis rahnymaýyň öwde sen balygyny sen şo bilseň, bilýäň, şo papagyna dönen şo göňde öwde bir durup duz diýip bir ýumruk galsa oglunda daýy ba-ha diýse bara hemme zat jaýyna gelýär dämi? Näme diýip şo öwde duz diýýär dagy? Jerime urjak diýýär. Eýne şondan ýüz bata ýüz beter beterräk eger biz kyýamaty imanymyz gabylansa, kyýamaty imanymyz dogrulansa bara saňa dine görä ýaşamaklyk, yslama görä ýaşamaklyk Bular bize bize gyn bolmaýar bize asan bolýar. Felýanzuril insanu mimma hulik ynsan gözlesin diýýär Hudaý Taala kyýamata ynanjak bolsa mimma hulik ynsan nämeden ýaradyldy özüň gözle diýipdir-da. Kyýamata ynansyň gelýär. Jamada çogan adamlar bar o dünýä gidip gelen barmy diýýär. O dünýä baryp gelen barmy diýýär. Allah Taala şol adamlaryň hakynda Kurany Kerimde Felýanzuril insanu mimma hulik ynsan kyýamata ýagyn etjek bolsa çyn ýürekden iman getirjek bolsa gözlesin Özüni gözlesin, mimma huliga, nämeden ýaradyldy? Hulika min ma'in dafik ol ýaradyldy şol Abe-Jehindeden böküp çykýan suwdan. Suw nireden çykýar? Ýahruju min beýnis-sulbi wet-teraib ol suw çykýar erkek adam biliniň arasyndan, zenanaň gursagynyň arasyndan. Ýa Rabbi Alla bu mesaly Kuranda getiripdirsiň, näme diýjek bolýarsyň, näme düşündirjek bolýarsyň, näme ýagyn etdirjek bolýarsyň, Allah Taala aýtýar, Innehu ala rej'ihi lekadir bişek şol Alla eýke göze görnenak emma gudraty göze görnüp dur, ala rej'ihi lekadir ynsan öwrüläp direltmeklige set der set kadyrdyr diýýär. Oýlan diýipdir Nälekem sen nirdediň biz nirdediki, Nälekem şu wagt Hudaýlar köke etdi million million çaga doglap dur, şo Alla jelle jelaluhu Hetmi biz musulman dogan diýiletjek ýani. Onam şol gün näme? Şol gün kyýamat günüň eýesi. O kyýamat günüň eýesi bolan näme? Bu tada näme? Bu tada meňki meňki diýýärsiň emma o tada hiç kimde ygtyýar ýok diýip aýtdyk. O tada hiç kimde ygtyýar ýok. Bu tada etjek etjekkä, barjak barjakkä, berjek berjekkä, geljek geljekkä öz ygtyýaryň. Alla sen ýaňmalu ma şitum, hala işiňi ediber diýipdir Hudaý Taala. Ygtyýar beripdir. Emma o tada näme? O tada ygtyýar ýok. O tada näme bar? Maliki ýewmiddin, kyýamat günüň eýesi. Soňra näme diýýär? Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in. Iýýäke diýdigi ştada nahwi taýdan muňa mef'ul diýilýär. Ýaňky üç rekat ýaňy oturyp azyp okydyk-a. Allahumma inna nesta'inuke diýýär. Allahumma inna nesta'inuke. Şo nesta'inukäň kafyny awwalyna getiripdirler diýýär-de. Manasy näme bolýar? Fakat sen ybadat etýäs diýip aýtdy. We iýýäke nesta'in fakat iýýäke gelende näme bolýar? Fakat bolýar. Iýýäho gelýände diňe şo Allany bel iýýäho ted'une gelýär-de, diňe şo Hudaýa sygynýarsyňyz diýýär. Iýýäke gelende diňe seni diýip aýtdy. Türkmenler näme diýýär? Diňe diýýär-de, bilýäňmi? Diňe. Parsy aýtjak bolsa näme? Biduni şek. Biduni şekiň saz zamany näme bolýar? Inne-de biduni şek bolýar. Inneme biduni şekiň bitir güýçli hilisi bolýar. Ýöne ştada iýýäke ştody gelipdir-ä, şu ýany diňe seni diýip aýtdy. Bu tälim näme üçin gelipdir? Iýýäke, diňe seni, na'budu, ybadat etýäris. Bu tälim kimiň mukabylynda gelipdir? Pygamber Hudaýyň wagtynda Uzeýr aleýhissalam ybadat edilýärmişdik. Kim? Uzeýr aleýhissalam ybadat edilýärmişdik. Isa aleýhissalam ybadat edilýärmişdik. Perişdelere ybadat edilýärmişdik. Botla ybadat edilýärmişdik. Şu wagtda hem nagadar ha hindular bar, öz botlary bar bilýäňmi? Ybadat edip gezip ýörler. Nagadar ha Alladan ybadat edilýän zatlar bar, yslamyň tälimi şolaň mukabyly näme bolupdyr? Iýýäke na'budu, ýa Allah fakat seni ybadat etýäs. Alladan başga biz ybadat etmeýäs. Diňe Hudaý Tagala ybadat etýäs. Ybadat diýenleri näme bolsa? Ybadat diýenleri Hudaý Tagalaň aýdanyny Hudaý Tagala görä bolmaklygy diýilýär. Namazyň Hudaý Tagalaň ybadaty, Şu oturyşmaklygyň Allatagalaň ybadaty, seň zikr etmekligiň Allatagalaň ybadaty, salam bermekligiň Allatagalaň ybadaty, hejap raýat etmekligiň Allatagalaň ybadaty, zenana adamsynyň gullugyny etseň Allatagalaň ybadaty, haýsy bir zady Hudaý Tagala emr edipdir, şoňa näme diýerler? Hudaý Tagalaň ybadaty. Biz onda näme diýeris? Iýýäke na'budu, ýa Alla biz fakat seni ybadat etýäris, ýagny diňe seň dessuryňa görä ýöriýäs diýen mana bar. Soňra näme diýýär? We iýýäke nesta'in, ýa Alla diňe senden kömek isleýäris. Şu tälim kimiň mukabylynda bolupdyr? Şolary ki Alladan gaýry ybadat etýärlemişdik, derdemi şolardan kömek de alýarlamişdik. Ýöne çagyrarlamişdik-da. Uzeýrile şo zamanda Uzeýr aleyhisselam ybadat etişi ýalak, Uzeýr aleyhisselam çagyrarlamişdik. Perişdeler ybadat etişi ýalak, perişdeleri-de çagyrarlamişdik. Botlar ybadat etişi ýalak, botlara sygynarlamişdik. Isa aleyhisselam ybadat etişi ýalak, Isa aleyhisselama sygynarlamişdik, bilýäňmi? Onsoň şulaň mukabylynda yslamyň tälimi näme bolupdyr? Iýýäke na'budu, ýa Alla biz diňe fakat seni ybadat etýäs. We iýýäke nesta'in, diňe fakat seni, senden kömek isleýäs. Diňe kömek kimden islemeli? Allah jelle jelaluhudan islemeli. Bu dünýe alemi esbap, senem ony getir, muny getir bir zat diýerdiň, emma alemi gaýypden ki göze görünmän duran o dünýe barda. Göze şo göze görünmän duran zatlar kän. Perişdeler şo göze görünenak. Şeýle dälmi? Allah jelle jelaluhu özi göze görünenak. O özi göze görünmeýän älemden kömek islemegiň bolsa kimden kömek islemeli? Allatagaladan kömek islemeli. Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in Diňe seni ybadat etýäs we diňe senden kömek isleýäs. Soňram näme diýýäň? Ihdinas siratal mustaqim Ihdina diýdigi hedaýat et diýip aýtdyk. Ihdina näme? Hedaýat et manasy bar. Es-sirat näme bolýar? Ýola diýdi. Syrat köpri diýýär ahyr. Şu syrat şo bir ýol şo bir ýagny bir köpri ki aňryk geçmeli. Syrat şo da köpri mana berýär. Bu ta näme mana berýär? Ýol mana berýär. El mustaqim näme? Dogry ýola. Ehdina hidaýat et bizi es-syratal mustaqim. Dogry ýola diýip aýtýar. Ihdinas-syratal mustagim, bizi hedaýat et dogry ýola. Dogry ýol haýsy? Syratallezine en'amte aleýhim. Syrat diýen näme boldy? Ýol boldy. Kuranda her ellezine bolsa gelse kesanike bolýar. Syratallezine. Ellezine many näme? Kesanike. Rahe kesanike en'amte aleýhim. Ne'met dadi ber anaha. Nygmat berlen adamlar bar, şolaň ýoluna hedaýat et diýýärsiň. Soňra näme diýýärsiň? Gaýril magzubi aleýhim, gaýril magzubi aleýhim, magzubi aleýhim bar, gahry-gazap salnan adamlar bar, olaň ýoluna salma diýýärsiň. Başga näme? Welezzallin, gümrahlaň ýoly bar, olaň-da ýoluna salma diýýärsiň. Göze dykgat et sada, şu sada Allah teberek we taala külli ynsanyýeti üç jamaat edipdir. En'amte aleýhim bir jamaat, gaýril magdubi aleýhim ikinji jamaat, Welezzalin üçünji jemaat. Şu külli dünýede ýehudi bolsun, mesihi bolsun, butperest bolsun, awwal-ahyram musulman bolsun, musulmanlaryň öz içinde muhtelif adamlar bar. Şolar ýa en'amte aleýhimiň jemaatyndan, ýa gaýril magdubi aleýhim jemaatyndan, ýa welezzalin jemaatyndan. Şu üç jemaatdan başga jemaat ýok. En'amte aleýhim kim bolýar? Olar pygamberler, syddyklar, şehitler, solahalar. 69-njy aýat Sure Nisany bir okaýaňda, Ve men yuti'illaha we'r-rasul, her kim Allah bilen pygamberiň diýenini etse, fe ulaike ma'allezine en'amallahu aleýhim, ertir kyýamat güni şol adamlar ki, Allah bilen pygambere görä bolupdyr, şolar Allah Tagalanyň en'amallahu aleýhim, Allahyň nygmat beren adamlar bilen boljak. Kim olar? Minen-nebiýin, pygamberler, wes-siddikin, siddikler, weş-şuhada, şehitler, Wes-salihin, solahalar, we hasuna ulaike refika. Her kim Hudaý bilen pygambere görä bolsa, ertir kyýamat güni şu dört jemaat bilen boljak diýip. Indi sada biz şol haýsy ýolda diýýäs? En'amte aleýhim, ýa Allah, şo nygmat berlen adamlaryň ýoluny sal diýýäs. Bular kim boldy? Dört gruba boldy. Her namazymyzda Hudaýdan näme diläp durus? Ýa Allah, men pygamberleriň ýoluny sal. Şehitleň ýoluny sal, syddyklaň ýoluny sal, solahalaň ýoluny sal diýýäs. Her namazda şuny aýdyp durus. Namazdan şemde näme diýýär adam? Halka görä bolmaly diýýär. Bu tada näme diýýär? Pygamberleň ýoluny sal diýýär. Näme üçin şeý diýýär? Çünki namazy düşünmän okaýar. Çünki Kurany düşünmän okaýar, bilýäňmi? Nagadar ara bar, bilýäňmi? Namazda diýip duran ýerlerim pygamberleň ýoluny sal. Namazdan düşende halka görä bolubermelidir, ganymat bolsa bolar diýýär. Soran näme? Gaýril magzuby aleýhim. Gahry-gazap salnan adamlar bar. Bular kim? Ýehudylar. Bular Hudaý Tagalaň gahry-gazabyna duçar bolupdyrlar. Näme diýip? Şom bular bilip etmäpdirler diýýär. Bilip durlar. Elmi bar, agahysy bar. Bilmän duranak, bilip etýärler diýýär. Olar näme? Soraky näme? Weleddallin. Bular gomrahly mesihiler. Bular bilmäni gomrah bolupdyrlar. Bilmäni, ýagny bilmäni Isa Aleyhissalamy öldürjek bolupdyrlar. Ylymsyzlykdan, bilimsizlikden efrat edipdirler. Isa aleýhissalamy öldürjek bolupdyrlar, pygamber däbi diýip. We nagadarlarda bar ahym, tefriti beýlesi beýläk bolupdyr, näme bolmalydyr? Külli nauzubilla, Isa aleýhissalam alsaň ogul diýip bar, onda öz hetdinden geçirip goýupdyrlar. Pes onda şu älem-jahanda ynsanyýet üç guruh. Ýa şu Hudaý Tagala en'amallahu aleýhimden girýäs biz. Ýogsa-da gaýril magdubi aleýhim bilip etmesek, Owal bir adama bilenakda hop, bilmän etse hop ýene ganymat. Bilip etmesek näme bolýar? Biz-de şu jamaata girýäs. Welezzalin bilimsizlik ýerden gümrahyýa garşy gitsek, biz-de şol mesihiliň ýoluna girýäs. Onsoň şo taýda nämäge talaş etmeli? Owal şony bilmeklige talaş etmeli. Ikilenji şo bilýän zadymyza amal etmeklige talaş etmeli. Näçe daga boldy bir göze gürrüň? 45 dagadan geçmedi. Jan. 23 daga boldy. Allah Pes onda ahyrda näme diýilýär? Ähli sünnet tertibine görä ahyrda ämin diýip aýdylýar. Ämin diýip aýtdygyň näme manysy näme? Kabul et ýa Allah diýip aýtdy. Başga bir taksimde Redul Muhtarda men gördüm galyben alhamy üç bölüpdirler. Alhamy üç bölüpdirler. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki ýewmiddin. Bi Allah Tagalaň tärifi diýipdirler. Hudaýa uýarsyň. Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in. Bi näme? Hudaý Tagala diýýär, bi äht baglaşmaklyk diýýär. Söz etmeklik diýýär. Diňe seň ybadatyň, diňe senden kömek isleýär diýip. Soňra yzky näme? Yzda Ihdinas-syratal mustaqim, syratal-lezine en'amte aleýhim, gaýril magdubi aleýhim weleddallin. Bu-da näme? Doga diýýär. Awwal Hudaý Tagalany öwdüň, ortada söz etdik, yzynda näme etdik? Doga etdik. Yzyna näme diýýärsiň? Ämin. Ämin diýip aýtsaň näme? Kabul et ýa Allah diýip. Baraýyn Sure Bakara. Bismillahirrahmanirrahim. Sure Bakara 286 aýat. 286 aýat. Iki para ýarym dagy bolýar. Ýaňky Osman Tahadan hesap etseň, iki para ýarymyň bär diýipjagaz bolýar. 286 aýat. Ibn Mesud razyýallahu anhu näme diýýär? Men diýýär, Sure Wettin, sekiz aýat bar. Sure Wettini men pikir edip okysam, düşünip okysam, Hudaý sen näme diýip durşy Şyn gawrak görýän, Sure Bakarany ýöne okaýandan. 286 aýat nirde? Ýöne sekiz aýat nirde? Nämem belli etýär, sahabalar iň ullakan aladasy Kurany düşünmekdigmişdir. Belki sahabalar hakynda gelýär, biz Kurany on aýa on aýa ýazalardyk diýýär. On aýa näme? Şony gawy okaýarlarmyşdyk, düşünerlemişdik, amal edip, osam ol on aýa geçerdik diýýär. Şolar osam adamlar Hudaý Tagalaň hidaýatyna şeýdip duş bolupdyrlar, şolar bilýäňmi? Hudaý Tagalaň aýdanyna amal edipdirler. Osam şu taýda biz-de şeýle Ýagny walakin Kurany düşünmeklige biter alada etmeli, wagt etmeli, wagt goýmaklyk gerek. Fazylatyň hakynda Pygamber Hudaý sallam diýýär, La tej'alu buýutakum mekabir diýipdir. Öz öýleriňizi gabyr etmäň diýýär Pygamber. Öýleriňizi gabyr etmäň. Gabyr etmäň diýdi näme? Ýagny öýüňizde-de namaz okyň. Şol gabyr namaz okylýan ýer däl-de. Gabyr sen gabrystana baraňda, eger sen namaz okyp ölülere bagyşlajak bolsaň, martada okynmaly, öýde okynmaly. Ýa bir gapdala geçmeli ki öňünde gabyr bolmasyn, bilýäňmi? Gabyr bolmasyn, şo suratynda. La tej'alu buýutakum mekabir. Öýleriňizi gabyr etmäň diýýär. Näme diýen ýa Resulullah? Inne şeýtane ýenfiru minel beýti ellezî tukra'u fihi suratul Bakara diýipdir. Şeýtan ol bir öýden ki şonda sure Bakara okylýar, gülen gaçyp çykyp gitýär diýýär. Haýsy bir adam garabatalagy bolsa, garabatalak bar jyllaň üstünden bilýäňmi? Şoňa meňzeş gije ýatanda ezýet bolýan bolsa, şu baş uçjaryna bar ahym şo suratynda Kuran aýtdyryp goýsa sure Bakarany inşallah şoň bereketine şo zatdan aýrylar gider inşallah. Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Alif Lam Mim Näme diýdigi? Mana barmy? Manasy bar. Manasy näme? Allahu we Rasuluhu a'lemu bi muradihi. Hudaý bilen pygamber gowy bilýär. Munda näme mana barlygyny. Munda näme mana barlygyny Allah Taala pygamber gowy bilýär. Bir razy eken Hudaý bilen pygamberiň arasyndaky gürrüň. Munda beýle goýupdyrlar, ulamalar diýýär, bir tahaddi işi diýýär. Bir mubarza talebi diýýär-de. Näme aga, Kuran nenerekem külli şi hurufdan teşkil bolupdyr, başga bir zat däl. Siz eger başarsaňyz bir däne sura Kuran ýazyp getiriň diýip, Hudaý taala näme diýipdir? Mubarza talep etýär diýýär-de. Ki şu wagta çenlindenem hiç kim şony başarman. Alif lam mim zalikel kitabu la raýbe fih huden lil muttaqin. Zalike diýýäni şo diýip aýtdygy, eşare be dur bolýar. Bu taýda ýakyn manyny berýär. Zalike şi diýipdir. Şi kitap, zälikel kitap, şi kitap bir kitap eken näme? La raýbe fih. Raýb diýenleri näme? Hamana şek diýen zat şmedende bolsa. Şek diýilýän zat. Şoň Kuranda lefzi şek efillahi şekkun gelýär-de. Lefz şek diýen zat şform bolsa, raýb diýen şuny bölek-bölek bölek edip, şuň iňki azajyk bölejigine näme diýerler? Raýb diýerler diýýär. Düşündirip bilýärmi diýýän? Şek bir ullakan zat, raýb diýenleri entejik zat. Oň Hudaý Tagala pak kelam hakynda näme diýipdir? La raýbe fih diýipdir. Şunda kuçjikden şek ýok diýýär. Nämäniň haklygynyň hakynda? Allah Tagala tarapyndan gelenligiň hakynda. Näme kitap bi? Huda diýipdir. Hudan lil muttaqin. Huda diýeni hidaýat. Kim üçin? Hudaýdan gorkýanlar üçin hidaýat diýýär. Başga adamlara hidaýat bolmaýar. Bu daru-da. Sen şu atamana bir on adam bir meliçik tutupdyr. Bir on adam bir meliçik tutupdyr. Dawasy-da belli. Kim gabolar şolaň arasyndan? Haýsy bir adamyňky turup gidip şo dawa-dermany eýlenip durşan mesebetde şo gabolýar-da, şeý dälmi? Kuran-da ynsanyýete hidaýatyna çimgeligini ýöne kim hidaýat etýär? Şo Kurana hidaýatyna taby bolýan adamlara. Muttagin, Hudaý Tagalaň aýdanyndan gorkýan adamlardan, diýenine görä bolýanlara, etme diýeninden gaçýanlar şolar Hudaý Tagala şu Kuran bilen Şol şol Kuran şolara hedaýat etýär diýýär. Olar ýeke-bada dawa-derman teýýarjak, atmaklyga teýýar dä, iýmeklige teýýar dä, almaklyga teýýar dä. Şo meleçilikden gawy bolarmy? Gutularmy şo meleçilikden? Gutulmaýar şeýle dämi? O eý şol ýaly Kuran-da şo borum. Hudaý Tagalaň tarapyndan gelen ulakam hedaýatnama, ýöne kim hedaýat etýär? Muttagin. Muttagi diýenleri näme? Kän namaz okymak dä, kän araza tutmak dä. Muttagin diýenleri napermanydan gaçmak. Diýenini etmesizlikden gaçmaklyk, bilýäňmi? Şonuň üçin biziň zindigimizde o-da etmeli zatlar az-az. Ertden agşama 24 sagatyň içinde näme bar? Bäş wagt namaz. Etmeli, ol zähmet diýeni şu bar. Başga näme bar? Belasyny göreňe salam bermeli. Ýa, ogluň şoňa hakyny, hukugyny ödeýärsiň. Etmeli zatly eken. Zol diliňi saklamaly, gözüňi saklamaly. Şu suratynda bar ahym, ýüregiňi saklamaly, eliňi saklamaly, aýagyňy saklamaly. Gyýbatdan, töhmetden nagadar ha zatlar bar, saklamaly zatly eken, bilýärsiňmi? Şolardan eger biz göwrämizi çeksek, şonda biz Hudaý Tagalaň aýtýan bendesi bolýarys. Pygamber Hudaý Tagala näme diýýär? Ittaqil maharim, Allah Tagalaň etme diýen zatlaryndan göwräňi çek. Tekun a'budan-nas, aňrybaş Hudaýyň aýtýan bendesi bolarsyň diýipdir. Pygamber kän namaz okysaň bolýar diýmäpdir-a. Kän araza tutsaň diýmäpdir. Belki näme? Şo Hudaý Tagalaň etme diýen zadyndan gaçmaly. Haram eden zadyndan gaçmaly, günä diýen zadyndan gaçmaly, onda näme bolýar? Kuran biz şoň bereketine näme bolýar? Hedaýat etýär. Alif lam mim zalikel kitabu şu bir kitaby ki la raýbe fi kuçikdirin şek ýok şoň haklygynda. Huden lil muttagin, Allahdan gorkýan adamlara hedaýatçy, hedaýatnama. Ol muttagile kim adam? Şaýat bir adam men muttagi diýsin bilýäňmi? Şaýat bir adam men muttagi diýsin. Allah taala muttagileriň sypatlaryny aýdypdyr. Äwel Kuran şu werde kitada 5 aýat gelýär. 4 aýat gelýär muhlyslaň hakynda. 4 aýat gelýär muhlyslaň hakynda. Çyn hudaýlykly adamlaryň hakynda. Yzyna 2 däne aýat gelýär çyn kafirlaryň hakynda. Yzyndan 13 aýat gelýär ady musulmanlaryň hakynda. 4 aýat geldi kimler hakynda? Çyn musulmanlaryň hakynda. Heleýden erkekden. 2 aýat gelýär çyn kafirlaryň hakynda. 13 aýat gelipdir ştada ta aýy bise çenli ady musulmanlaryň hakynda, munafyklar hakynda. Ahyrka näme kän gelipdir diýä? 13 aýat ady musulmanlaryň hakynda, şon olaň zereri ummata beter kän diýä. Musulmanlaryň zereri beter kän diýä. Şo täne Hudaý soň höwre kärek-kärek açyklar. Awalkynjy imanly adamlaryň sypatlary näme? Muttagylar kim? Ellezine yu'minune bil gaýbi we yuqimunes-salate we mimma razaknahum yunfikun. Mutada näme bolýar? Mutada sıratellezine geldi, ellezine geldi. Kurany her ellezine kesani eke bolýar. Ol bir adamlar eke. Ellezine ol bir adamlar eke yu'minune imanlary bar diýär. Näme? Bil gaýb görünmeýän ýatan zatlara. Äwwelki gadam görünmeýän ýatan zatlara iman getirmeli. Awalky kim Hudaý Tagalaň özi. Allah Tagala göze görünenok. La tudrikul absar. Gözler Hudaý Tagalaň görüp bilmeýär. Wa huwa yudrikul absar. Emma Hudaý Tagala gözleri görýär ýöne. Ya'lemu hainatel a'yun. Gözüň hyýanatyny men görýän. Ma yekunu min najwa üç ýyl gulakgaş gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa rabi'uhum Allah siziň dördlenjiňiz. Wa la hamsetin bäş bolup gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa sadisuhum meger Allah siziň altynjyňyz. Wa la adna min zalik mundan az, wa la ekser mundan kän, wa huwa ma'ahum eýnemâ kânû, wa huwa ma'akum şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. Şeýle bir zaty bar, biziň Rabbymyz şol. Älem jahan ýaradan şo, hemme zat şoň elinde, hemme ýerde-de bar özi. Ma wa ma tekunu fi şe'n hiç bir iş ýagdaýda däldirsiň. Wa ma tetluhu minhu min Kur'an Kur'andan bir bölek okaýan däldirsiň. Wa la ta'maluna min amalin hiç bir işi etýän däldirsiň diýýär Hudaý Taala. Illa kunna aleýkum şuhuda meger bize Allah size şaýat diýipdir diýýär. Hudaý Taala şeýle bir zat. Awal başda şoňa iman getirmeli. Ki bir zaty bar, Allah Jelle Jelaluhu göz bilen görüp bolmaýar, akyldan, fikirden, wehimden, gümenden göňde, awaldan barmyşdyk, ahyra çenli boljak, şoň ýanyna hemme zat bar, jennet jähennem ýaradypdyr, pygamberler iberen şol, kitaplar iberen şol, ölenden soň direltjek şol, hesap kitaba saljak şol, hemme zat näme şol basyrlyk ýatan zatlar bar. Ýu'minune bil gaýb. Ondan soň näme? We yuqimune salat. Namazy dogry suratynda ýerine ýetirýärler diýýär. Namaz okaýarlar diýmäpdir aga sen diýýär. Hudaý Taala namaz muttagynlar namaz okaýarlar diýmäpdir. Yuqimune salat diýipdir. Namazy dogry suratynda ýerine ýetirýärler diýýär. Namaz dogry suratynda ýerine ýetirjek bolsa näme? Awal rukusy bar, seždesi bar. Dogry daşyny dogurlamaly, ondan soň içini dogurlamaly. İçinde näme bar? Düşünip okymaklyk bar. Ony huzur bilen okymaklyk bar. We namaz metjit bar bolsa, jamaat bilen gidip okymaklyk bar. Şulara näme diýerler? Namazy ekame etmeklik. Namazy dogry suratynda ýerine ýetirmeklik. Ondan soňra näme? We mimma razaknahum yunfikun. Berlen ryzklarymyzdan-da diýýär, harç etýärler diýýär-de. Her kime Hudaý Taala bir zat beripdir. Birine mal beripdir, Hudaý Taala ryzky, birine dilewarlyk beripdir, birine ylym beripdir, bilýäňmi? Her kime Hudaý Taala beren zadyna näme etýärler? Şo muttagylar näme etýärler? Harç etýärler diýýär. Indi terjimesini özüm aýdyp bereýin. Muttagylar kim? Ellezine ol bir erkekler, zenanlar ki, ýu'minune bil gaýb, imanlary bar şol görmän ýatan zatlara. We ýukimunes-salat, namaz dogry suratynda ýerine ýetirýärler. We mimma razaknahum ýunfikun, şolara beren ryzklarymyzdan harç etýärler. Ondan soňra näme? Wellezine ýu'minune bima unzile ileýke we ma unzile min kablik we bil ahireti hum ýukinun. Olar ike ýu'minune iman imanlary bar. Bima unzile ileýke eý Muhammed Mustafa, saňa inen Kurana-da imanlary bar. We ma unzile min kablik senden öňçä geçen kitaplar-da bar. Towrat bolsun, Injil bolsun. Biz şolaryň hemmesine imanymyz bar ki, Hudaý Tagala tarapyndan gelipdirler. Ýöne näme bolupdyr, soňra näme bolupdyr? Mensuh bolupdyr. Ony üýtgedipdirler, tährif edipdirler. Şo Towrat iki elde bar, Injil iki elde bar. Şoň hakynda näme etmeli biz bilýäňmi? Aga biz imanymyz bar, Injil Allaň tarapyndan gelipdir. Towrat Allah Tagalaň tarapyndan gelipdir. Emma şu Towrat Injil şu arada bar, şoň hakynda näme etmeli? Haýsy bir zat Kurana muwapyk bolsa kabul etmeli. Onuňky Injilde-de bolsa. Haýsy bir zat Kurana ters bolsa red etmeli. Haýsy bir zat eke Towrat Injilde bar ýa başga kitaplarda bar, şoň hakynda Kuran sükut etdir, keplemeli-dä. Aý munyň näme diýmeli-dä diýen. Üç däne ýagdaý bar. Geçen kitaplarda imanlar bar we näme? Kuranda imanlar bar. Ondan soňram, We bil ahireti hum ýukinun. Kyýamata-da ýakynlary bar diýýär. Ahyrky gün bar-da, ahyrky gün bilýäňmi? Bir gün wagt boljak, şu nizam dargajak ýa. Şu wagt elim şuny sabyt edigili, şu asman, ýer, şu zatlar owal hemme bir düýtmüşdik diýýär-de. Türkmen näme diýdi? Tüssemişdik diýýär bilýäňmi? Tüssemişdik diýýär. Kuranda galyban sureýe Elif lam mim secde galyban sure Jatiyede gelýär şunda. Ve hiye duhanun diýýär Kuranda. Bilýäňmi? Fekadahunne seb'a semawat ve hiye duhan. Asman ýer şahmy hemme hemme tüssemişdik diýýär. Şu wagt elim şuny sabyt edip durýar. Kuran şony şo zamanda aýdyp goýupdyr. Ve hiye duhanun diýýär. Tüssemişdik diýýär goşa, asman ýer şuň bary ýokdur bilýäňmi? Hudaý tebarek şony näme edipdir? Şondan dogrulapdyr diýýär. Hop, ol adamlar iki ýaňky ýagdaýlarda bolsa, olar näme forma adamlar? Ulaika ala hudam min rabbihim we ulaika humul muflihun. Şolar ulaika diýýäni has şyla diýip aýtdygy. Kuranda her de ulaika gelse has şyla diňe şyla diýip aýtdygy. Ýaňky aýdylan zatlar bar zat, Ellezine ýu'minune bil gaýb we ýukimunas-salat we mimma razaknahum ýunfikun wellezine ýu'minune bima unzile ileýk. Şularyň hemmesiniň hakynda şol has diňe şol adamlar näme? Ala huden min rabbihim öz Rablarynyň tarapyndan bir hidaýatda. Ala huden diýipdir-da, ýöne hidaýete minigil diýipdir şol. Diýýär. Ne? Bir hidaýat bolýar. We ulaike humul muflihun. Has şolar nejat tapjaklar diýýär. Şu muttakylar ki ýaňky aýdyldy, çyn nejat tapjaklar şolar, galanlaryň bolsa näme? Ullakan gürrüň bar. Bu boldy näçe däne aýat? Ştada bi ýaňky kimler hakynda boldy? Çyn muhlyslaň hakynda boldy. Yzynda iki däne aýat näme hakynda? Yzynda iki däne aýat çyn kafyrlaň hakynda, olar hiç wagtda dolanjak däl diýýär. Bir syry kafyrlar bar diýýär Hudaý saklasyn. Hudaý Tagala olaryň ýüreklerine möhür urupdyr diýýär. Dolanmaýarlar diýýär. Imanly adamlaryň hakynda-da gelipdir şo möhür urmaklyk. Ol bir adamyňky bilip durup üç däne jymgydan galsa, ozury ýok, meliçiligi ýok, ýa ymamy bir bar ahym, bir soňa meňzeş bar ahym yzda durup boljak adam däl, hiç mäzuriýet ýok. Bilip durup üç däne jymgydan galsaň, Pygamberimiz aýdypdyr, Allah şonuň ýüregine möhri jepbaryýet urýar diýip. Diňe şol adama toba nesip etmeýär diýip. Ýöne adyň musulman, ady imanly-da, bilýäňmi? Biz ullakan çişiren zadyň özi şuda. Aňyrda bolmaly ýagdaýda bolmasaň, şu bela biziň-de başymyza geljek. Möhri jepbaryýet urlupdyr bul adamlaň ýüreklerine, bular hiç wagtda toba etmeýärler. Özüni okyp bereýin. Innellezine keferu sewaun aleýhim eenzertehum em lem tunzirhum la ýu'minun. Innellezine bişek ol bir kafirler eke. Innellezine bişek ol adamlar eke keferu kafir boldular. Sewaun aleýhim barabar şolara, eenzertehum şolary sen gorkuz, em lem tunzirhum ýa gorkuzma, la ýu'minun iman getirmeýärler diýýär. Onda näme ýa Resulallah Huda aýdyp bermeli-dä dagyny. He, aýdyp bermeli-dä dagyny. Aýtdyň diýdiň diýen deseň diýip. Enzertehum. Sen şolary çe gorkuz, çe gorkuzma. Iman getirmeýärler. Onda näme pygamber ýene-de barlykym däp tebliğ edipdir? Onda Hudaý Teala aýdyp, Sawaun aleýhim. Olara barabar diýýär-de. Saňa barabar däl. Sen haýsy bir ýerde bilýäň a kesiňe gulak asjakgä. Onda-da wezipäň diýip aýtsaň, saňa barabar däl, saňa sogap bar. Olara barabar, bilýäňmi? Ol gulak asjak, gulak asmajak adamlaryňa belli-da. Ebu Jähle aýtdyň aýtmadyň deseňmişdik. Hudaý Tagalaň özi aýdypdyr, sen aýtdyň aýtmadyň deseň diýipdir. Emma olara deseň, emma Muhammed Musa aleyhissalama ýa biziňki şoň ummaty bolupdyr, bize deseň diýýär. Bize näme bar şonda? Sogap bar ýa. Innellezine bişek olar adamlar ki keferu kafir boldular, sewaun aleýhim barabar şolara. Eanzartahum em lem tunzirhum şolar gorkuz ýa gorkuzma, la ýu'minun olar iman getirmeýärler. O näme diýip? Hatemallahu ala kulubihim Allah Tagala olaryň ýüreklerine möhür urugly. We ala sem'ihim gulaklaryna, we ala absarihim gişawa olaryň marahyň gözlerine Hudaý tebaraka taala perde oklagly. We lehum azabun azim olara ulakan näme bar diýýär? Azap bar diýýär. Näme üçin şeýdip şeýdipdir Hudaý Tagala? Şoň Hudaý tebaraka taala hidaýaty seň öňüňde goýýar, bir tarap eşitdirýär, iki tarap eşitdirýär. Näme mukdar özi gabul ýa Nahat nahaýdan tarap gulak asmasa, şol öz halyna goýber diýýär, bilýäňmi? Şol biziň öz aramyzda, jamamyzda bir adamlar bar-da, bilýäňmi? Tarapy telek iş edip gezip binsap bolan Haýsy bir adam şoparym ýagdaýda görseň, şol dogryň ugry däl ýaly. Bir adam ha namaz okaýan, arada tutana, sadakasyny berene, üşürini berene, ýene işi oňýar. Işi öwe gitýär, bilýäňmi? Şol adam Hudaýyň gözünden düşeniň alamaty diýdi. Pygamberimiz aýtýar, Izâ ra'eýtallaha yu'til abd. Allatagalany şuparym görseň diýip bir bendä berip dur, alâ ma'asihi günä edip dur adam. Günä bilen ýaşap gezýär. Namaz ýok, araza ýok, zekat ýok, hiç zat ýok. Ene-ataň gullugy ýok. Ogluň şona zulum bilen ansbet. Ýene şoňa berip dursa fe innehu istidrajun, Allanyň mekri şo diýipdir. Hudaý Tagalaň söýmeýän berdigi diýýär-de. Şondan gaty gorkmaly bilýäňmi? Biz ýene günä edemizde çalajak bir tutsana, oňa hata gitýände motordan oňňul hatyr goýbersene, hä onda Hudaýyň gözünden düşmedigiň alamaty şo. Bir gyşyk giden ýerinde bar ahim derrew şoňa köketsene, şo Allatagalaň ärişi barlygyň alamaty şo. Emma sen şo jama döwen ol palanyňka oňýa diýýär-de, şol haram edip oňýan adamlaňky işi gaty gyn ýatyr. Ozal indi yzyndan 13 däne aýaty kitap 20-nji aýaty gelýär. Allah nesip etse inşallah muny indiki jelesä goýarys. Allah nesip etse men indi hepdäň ortasynda-da başardymda şol terjime Kuran goýaryn. Säý eden haşiýä gitmez inşallah. Kep kepi getirer tokmak adam ýetirer diýýär dogry. Oň gapdalyndan kep gelýär bilýäňmi? Şo bir jelesäň özi beter şi Kurany şu nukdadan çyryp yzyndaky 13 däne aýat çyta-da bar. Şu on üç däne aýat Hudaý saklasyn ady musulmanlaň hakynda. Nagadyr iddaýy iman etýänler bar. Hudaý taşlaň imany ýok. Şu aýat terjime edýän soň tökedeli bolar. Wa minan nasi men yekulu amanna billahi we bil ýewmil ahiri we ma hum bimu'minin. Wa minan nasi adamlardan bazylar bar, ynsanlardan, jynlardan da bar, erkeklerden, zenanlardan, olar nämede? Näme ýagdaýda iddialar bar, Men ýekulu âmennâ billah, aýtýar men Allaha imanym bar, we bil ýewmil âhiri, kyýamat gününe iman getireli biz, Allah tarapda iman getireli, iddia edip durlar. Hudaý näme diýýär? We mâ hum bimu'minin, olaryň imanlary ýok diýip dur, bilýäňmi? Iňki gorky ýyryşda-da. Şondan Pygamber Hudaýyň sahabalary-da beter şundan gorkýarlarmyş. Biz munafyk bolamgaý diýip. Şu taýda şu on üç däne aýat gerekli, şu bela nisbet munafyklaryň hakynda. Eddaýy imanlary bar. Hudaý diýerler, pygamber diýerler, namaz okaýarlar, araza tutýarlar. Pygamberiň gatynda ony haja-da gidäýýärler, jihada-da gidäýýärler. Emma Hudaýdan şol näme diýipdir? Munafyk şola. Men kabul etmeýän diýipdir. Birçe jümle, Heýli-hä Hudara kabul darar, weli Huda onlara kabul nedare diýýär. Şunda bilýäňmi? Heýli-hä Hudara kabul darar. Hudaý bizde kabul etýär, emma Hudaý seni kabul edenok. Näme diýip? Çünki sen öz meýaryň üstünden barýaň. Sen öz duýgyň üstünden barýaň. Sen Hudaýy kabul etjek bolsaň, Sen şu Hudaýyň aýtýanyna görä bolmaly ki, Hudaý Tagala men seni näme etsem bilýärsiňmi? Kabul etsin diýýär. Allah size towfyk bersin inşallah. Galan dersi inşallah indiki jelsede. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Maşallah ýakyndan bakayım. Özüm farak etdi Allaha gözäňi diýýän. Yeter farak etdi. Sen farak etdi. Allaha şükür. Bir imanly adamlaryň arasynda otyň.